Türkmenistanyň Hazar kenarynyň goloýunda we möhüm geçirjide bir sagadyň dowamında syzyp çykan diýany metan gazynyň müçberi 67 million uloň çykarýan zyňyndylaryna deň boldy. Bu warda The Guardian nisrinde çykan maglumatda bellenilýär. Türkmen häkimetleriniň ýurdun metan zyňyndylaryny azaltmagy aýratyn üns berilýändigini ynandyrmaga çalışýan pursady halkary ekspertler eýýäm ençim ýyl bäri Türkmenistandan syzyp çykýan uly mukdardaky bu gazyň tutuş dünýädäki klimaty juda yaramaz täsir etirýändigini duýdurup gelýärler. Britaniýa nisriniň satelit suratlaryna salgylanyp ýazmagyna görä, gazalyp alynýan ýalgyň stetgalaryndan has köp Amerikadan, Russiýadan we Türkmenistandan metan gazy syzyp çykýar. Munyň bilen baglylykda ziýanly gazyň iň uly zyňyndysy geçen ýylyň fevralynda Türkmenistanyň Hazar kenarynyň goloýunda hasaba alyndy. Bir sagadyň dowamında birden Howasydan 427 tonna metanyň müçberi tutuş Fransiýada bir sagadyň içinde howa göýberilýän zyňyndylara deň bolupdyr. Bellesek iň ýöneki uglevodorod hemde tabii gazyň esasy düzümi bolup durýan metan kömürturşy gazyna garanda hem has güýçli parnik ýyldysxana gazy hasaplanýar. Metan atmosfera aktyrlanda onuň ýyllyk täsiri kömürturşy gazyna garanynda 80 ýokarydyr. Atmosfera göýberilýän bu gazyň ziýany täsiriniň barha artýandygy, onuň ähli parnik gazlarynyň özünde jemleýän ýyllygyň 25%-na jogapkärdigi hem nykdalýar. Maglumata görä antropogen, ýagny adam sebäpli emele gelen metan syzmalarynyň 40% töweregi, gazalyp alynýan ýalgyç teristleriniň gözlegi işleri, olaryň önümçüligi we transport sebäpli howa göýberilýär. Bu görkeziji 2000-2019 ýyllar aralygynda tas 50% artypdyr. Kairos Geoteljeris kompaniýasynyň saýatlyk etmegine görä, 2020 ýylda gazalyp alynýan ýalgyç stetgalaryndan syzyp çykan metan gaz hadisalarynyň 1005 ýagdaýy hasaba alınıp, olaryň iň uly görkezijisi Türkmenistana degişli. Metan gazynyň uly mukdarda syzyp çykmagy boýunça hadisalaryň iň uly sany Türkmenistanda hasaba alyndy. Ol 184-de deň. Olar akylly giden ýaly ýelejir diýerler dip The Guardian nisriniň maglumatynda Kairos kärhanasynyň wekili Christian Lelongyň sözleri getirilýär. Deňişdirme üçin aýdylsa, tutýan meýdany we ykdysadyety boýunça Türkmenistandan has uly Amerikada bu görkeziji 155-i, Russiýada hem 120 deň. Makalada Türkmenistanyň repressiw diktatorlyk rejiminde gazalyp alynýan ýalgyçlaryň ölümçüligi barada az zat bilinýändigi bellenilýär. Emma ekspertler uly mukdardaky syzmalary Sowet döwründen bäri ulanylýan enzamlaryň könülismegi bilen baglanşdyrýarlar. Geçen ýyl Bloomberg nisri daşky gurşak ulumlary we tehnologiýalary nisrinde çap edilen täze derňewi talgylanyp, Türkmenistanyň günmataryndaky 29 sany newit we gaz enzamy bejerilse, onda bu sewetin klimaty yaramaz täsirini epesle azaltjakdygyny belläpdi. Ykdysady girdijiler esasan newit gaz sewdasyna dayanýan we öz çägindäki gaz gorularynyň muktary boýunça dünýäde ilkinji orunlarynyň birini eýeleýän Türkmenistan, howa göýberilýän ziýany gazlara barha kän jogapkär bolmakda tanqidlenýär. 2020 ýylda Amerikanyň kosmos agentliginiň, ýagny NASA-nyň älimden düşüren soňky suratlary Türkmenistanyň newit gaz infrastrukturasyndaky 10-dan gowrak ýerde ýokary derejede metan gazynyň syzmasynyň üstüne açdy. Ekspertler metan zyňyndylar sebäpli klimat hilakçylygynyň ýakynlaýandygynyň anykdygyny, ýöne gözleg işlerinde satelitleriň rolunyň artmagy, şeýle-de güýçli täsir edici gaz bilen baglylykda hereketi geçmek üçin siýasy hyjywyň artmagy seretaply umyda sebäp berýändigini aýdarlar. 2021 ýylda BMG-niň howanyň üýtgemegi boýunça çarçuwaly konwensiýasyna gatnaşyjylaryň Glasgow'da geçen sammitinde adam sebäpli döreýän metan syzmalaryny 2030 ýyla çelini 30% azaltmak baradaky meýiller yglan edildi. Muny goldaýan döwletleriň sany 150-den geçse-de, metany has köp howa göýberýän Türkmenistan, Russiýa, Hytaý we Iran ýaly döwletler oňa häzire çelini gol goýmadylar. Ýogsa sol ýygnakda entek vice-premier wezipesini ýerine ýetirýän Serdar Berdimuhammedow ýurdun metan zyňyndylaryny azaltmagy aýratyn üns berýändigini ynandyrmagy synançypdy. Emma sondan bäri 1,5 ýyl çemeti wagt geçse-de, Türkmenistan tutuş dünýäniň daşky gurşawyna yaramaz täsir ýetirýän metan zyňyndylaryny howa syzdyrýan ýurtlaryň öň hatarynda agzalýar. Türkmen hökümeti suwuna çelini ýurtda metanyň syzmagyny ikrar etmedi. Azatlyň ýokurda aýdylanlar barada
Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginden, Türkmen Newit we Türkmen Gaz kompaniýalaryndan kommentari almak tynançyklary netije bermedi. Lebap vilayetinde aşy köpüraýatyň öz ulogyny gyssagly satlyga çykarmagy netijesinde Türkmenabad şäheriniň Köpügurly badarynyň awtolog satylýan bölegi uloglardan doldy. Ulog eýeleri muňa ýurdun ýokary kujaýlarynda para mövsüminiň başlanmagynyň sebäp bolandygyny aýdýarlar. Yekşenbe güni satyga çykarylan awtologlaryň sanynyň köpdigi sebäpli badaryň ulog satylýan böleginiň daşynda haýatdan daşarda hem uloglar goýulyp satyga çykaryldy. Piýadalar üçin niýetlenen ýan ýodalara hem uloglar goýuldy. Uloglaryň sany takminan 400-e barabar boldy. Geçen hepde badaryň ýarty meýdany boş uloglaryň sany deň ýarpy azdy. Dip Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy 7 martda aýtdy. Satlyga çykarylan uloglaryň sanynyň köp bolmagy olaryň bahasynyň belli bir derejede arzanlamagyna getiren bolsa-da söwda ören pes boldy. Ulog eýeleri uloglaryny gyssagly satyga çykarandyklaryny we olaryň puluna bir aý hem garaşyp bilmeýändiklerini, ýöne oňşup arzan bahadan berjekdiklerini aýdýarlar. Ýöne adamlarda pul bolman soň ulog satyn alanlaryň sany juda az boldy diýip habarçy bellidi. Raýatlaryň käbiri uloglaryny gyssagly satlyga çykarmagynyň sebäplerini ykdysady kynçylyklar bilen baglanşdyrsa, köpüsü çağalaryny ýokary kujaýlaryna yerleşdirmek üçin pula mätäçlik çekýändigi bilen düşündirýär. Gyzymy ýokary kujaýyna salmak üçin para bermäge gyssagly pul gerek. Öýdäki pulu jemläp onuň üstüne hem şu awtologumyň pulunu goşup tiz instituta geçirmeli. Eger bu pulu tiz wagtda geçirmesem, onda gyzymyň okuwy 2024-nji ýylyň sentýabryna galar diýip Lebaply bir raýat anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanda adatça ýokary kujaýlaryna we orta hüner okuw mekdeplerine dalaşgärleri kabul etmek kampaniýasy resmi derejede iýulyň ortalarynda başlanyp awgustyň ahirine çenli dowam edýär. Ýurdun kanunçylygynda orta we ýokary hüner okuw mektepleriniň aglabasynda bilim almagyň muhtygyna kepil geçilýär. Muňa garamazdan habarçylarymyz we türkmenistanlylar ýolçulara girmek üçin dalaşgärlerden para alynýandygyny we bu mövsümiň tomuz paslynyň başynda başlanýandygyny aýdyp gelýärler. Bu ýyl bu mövsüm has iri başlanameň diýer sebäbi badardaky onlarça ulog eýesi ulogyny çağatyny ýokary kujaýlaryna salmagy para bermek üçin satýanlygyny aýdýar. Olar parany mart we aprel aýlarynda getirmeldiklerini, eger gije galsalar onda paranyň möçberiniň hasda ýokarylanjakdygyny aýdýarlar. Dip habarçy bellidi. Adatlyk ýolçular üçin sorulýan para berim boýunça bilim ministrliginden we vilayet bilim müdürlüginden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Habarçylarymyz ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady krizise hemde giň ýaýran işsizlige garamazdan ýolçulara girmek üçin dalaşgärlerden alynýan paranyň möçberiniň $100,000 çenli baryp ýetýändigi barada soňky ýyllarda ençeme gezek maglumat berdiler. Köp enata bu parany bermek üçin awtologlaryny, hojalygyndaky mal garalaryny we millik yerlerini satýarlar. Türkmenistan halkara guramalarının korrupsiýa baradaky hasabatlarynda iň yaramaz orunlarda yerleşdirilýär. Transparency International guramasynyň şu ýylyň ýanwarynda çap eden soňky indeksinde Türkmenistan dünýäde we Merkezi Aziýa döwletleriniň arasynda iň pes baha alanlaryň biri bolup, oňa 19 bal berildi. Mary vilayetinde idara kärhanalaryň işgärlerinden saglyk kepilnamasyny tawşyrmak talap edilýär. Idara ýolbaşçylary kepilnamany tawşyrmadyk işgärleriň işe goý berilmejekdigini duýdurýarlar. Büdjet işgärleri kepilnamany almak üçin ýüzlerçe manat möçberinde çykdaja etmeli bolýandyklaryny aýdyp, bu çäre halkyň pulunu talap, döwlet büdjetini doldurmakdan başga zat däl diýerler. Fevral aýynyň başynda idara kärhanalar işgärlerden saglyk kepilnamasyny tawşyrmagy talap edip başladylar. Munyň üçin işgärler özlerini degişli saglyk öýlerine baryp, dürli saglyk barlalaryndan geçip kepilnamany almaly bolýarlar. Köp işgär kepilnamany tawşyran bolsa-da, diňe biziň idaramyzda onlarça işgär heniz onu tawşyryp bilmeýär. Dip marly büdjet işgäri 6 martda Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Büdjet işgärleriniň ençemesiniň aýtmagyna görä, muňa kepilnamany almak üçin zerur bolan saglyk barlyklaryna sarp edilýän serişdäniň köp işgäriň aýlyk zähmet hakynyň 20-25 götürümne barabar bolmagy we maşgala büdjetine agram salmagy sebäp bolýar. Ilki bilen saglyk öýünüň kassasyna 120 manat tölemeli, soňra da saglyk barlyk
kibarlyklaryndan geçmek üçin 20 golay otoga aylanmaly. Bu otoglarda işgärler göz gulak, gan we beýle kibarlyklardan geçmeli bolsa-da bular berjay edilmeýär. İşgärlerdiň bu otoglara girip kepilnama gol goýdurýarlar. Olar gol goýdurmak üçin otoglardaky saglyk işgärleriniň her birine 3-10 manat aralygynda pul bermeli bolýarlar. Şeýlelikde adyndan 300 manat sarp etmeli bolýar. Menýaly köp işgäriň aýlygy bolsa 1300-1500 manada deň bolup, biz aýdan aýa zordan güzeran aýlaýarys diýip büdjet işgäri aýtdy. Onuň sözlerine görä saglyk işgärleri sorulýan pul bermekden ýüzegren işgärlerde bahana tapyp kepilnama gol çekmeýärler we olary ençeme günläp saglyk öýüne gatnadýarlar. İşgärler näme etjeklerini bilmeýärler. Sebäbi idara ýolbaşçylarymyz hem gysdaýarlar. Olar kepilnama bolmasa, işe göýberip bilmeýäris we işlemedi diýip aýlyklaryňyz hem az çykar diýärler. İşgärler saglyk öýünüň kassasyna geçirilen tölegin de saglyk ähtiýaçlandyrysyndan tutulmaýandygyny aýdyp, bu çäranyň halkyň puluny talamakdan we döwlet büdjetini doldurmakdan başga zat däldigini aýdýarlar. Dip büdjet işgäri aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada Sewitiň saglygy goraýyş müdirliginden kommentariýa alyp bilmedi. Redaksiýa bu kepilnamany tawşyrmagyň idara kärhanalaryň ählisine degişlimi ýa däldigini hem anyklap bilmedi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda büdjet işgärleri sınıfları awatlamak, täze ýyl bedegleri, prezidentiň portretini çalışmak ýaly dürli maksatlar üçin ýylyň dowamında onlarça gezek pul goşmaga mejbur bolýarlar. Olar bu pul goşantlar üçin käbir ýyllarda müňlerçe manat bermeli bolýarlar.